Salam dostlar, Full Sway kanalına hoş gördük. Seçun 40 videonun intro'nun ikinci videosu olup, yani köp kişi komentarlarda zatlarda okuyas. Intro işleni ok, ya zatlar sözleri eşdiyas, yani heon kod, o kod yine täzen ýükledildi. Intro'nun kim biz menadir olsa kodda täzen görkezýän. İlk başdan ýokarda görýän bolsaňyz, ýokarda üst süzjege basýaňyz, ayarlar bölümine girýäňiz. Birinji deney sunucu üzerinde şoňa basarsyňyz, ýani ýokary Google Public danasa zat olar işlemeýär. Aşak özel sunucu oraya o aşağınak görüşüňiz, ýani naş kod ýazyp bilersiňiz. Men kod CB yo 8443 danasa QRH şo kod ýazyp hem işletip bilersiňiz. Wapaýan işleýişini men size görkezýän häzir bu. İşleýän normal. Ani işler burada. Ana görüşüňiz ýaly. Tuam işler burada. Dostlar, ýene bir zat birdanam intro işlemese, ýani şu kod ýazyňyzda intro polup täzen stanok edin. Polup täzen stanok edin, ýani polup täzen Play Marketden skaçadan şonu işlemek atahmar. Bolmasa da maňa ýazyň, men komentarlarda ýene bilýän kodlar maňa ýaşdyran. Başga da isleýän zatlaryň programma wapaýanlaryň zatlaryň bar bolsa, aşagda komentarlarda ýazyp bilersiňiz. Ýa men muňa linkini aşagda goýup geçirin. Dostlar, birim kanala agza bolmasyp galsaňyz agza bolun we like basyň, şol ýagdaly videolara gelmek isleýän bolsaňyz. Hoş sag bolun.